Assalamu alaykum aydym taýdym mehriban mustaqlary, hormatly watandaşlar. Türkmen Owazy teleradio ýaýlanmady bilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzy bilen birlikde taýýarlanan Köňül Owazy atly aydym taýdy gepleşmediň bugünkü täze sany ýaýlama çykdy. Fin nafan ölüm qamasır bu sehra gülleri ay iş pirim mayıl bollum iş pirim mayıl bollum meni ol baştan doğrusu barca görmeni kayıl bollum barca görmeni kayıl bollum sen bilen daştan doğrusu sen bilen daştan doğrusu